Türkmenler bağlasak bir yere bili, gurudarız diktatori haram gulini, ahal mari ile bab Balkan daşoğuz, bir devlete gulluk etsek başımız. Salam aleykum ezildeşler, vatandaşlar ahlinize salam. Bugün 20. iyul, hembenizin Gurban bayramlarınız bilen, beryan gurbanlık sadakalarınızı Allah dergahında kabul etsin. Men bu goşku setirler bilen näme diýmekçi bolýam? Ağzı birlige çağırýan, tamam. Şu geçen hepde şu Murat Kurbanov, Döwlet Bayhan, hemem Timur Serker'de şoların çıkışını gördüm ben. Şu Türkmenimin kanalında. Men şu çıkışa öz nämem pikirim aýdaýyn. Men şu çıkışa polnu begendim. Näme üçin? Потому что bu bir ağzı birligin başı bol. Yöne kıynansak da şuna karşı adamlar var da. Yine şu böyle adınızlar amaydayın. Aytmanımdadan kimliğinizleri özünüz gobilyaniz. Şu Direliş deydi, Saddam deydi, Melik deydi. Herkele videolar koyup näme edip hacathana o bu yine kim nämeler deyip. Men bir gürlemezden on bir zat düşündüreyin. Türkmenim kanalı Döwlet Bayhan'ın kanalı değil. O halkın kanalı, o Türkmenlerin kanalı, o menin kanalım, o senin kanalın. O lebap daşoğuz olsun, Maru olsun, İran Türkmeni olsun, Afgan Türkmeni olsun, Siriya Türkmeni olsun, dünya Türkmenlerinin kanalı. Şo. Yöne şu käbir adamlar jünyalı öz pikirlerini näme edipdir, o bu siz nämeden närazy? Bolýarsyz diýip bilersiňiz, senem öň tankıtlaýadyn, sökýadyn, näme etýädin? Owa men sökýädim, tankıtlaýadym. Murat Kurbanov bolsun, başkasy bolsun, polnu ağzyma gelenini sökýädim. Yöne näme üçin sökýädim? Потому что ağzı birlik yoktu. Hazır Allah'a şükür ağzı bir olup var ya. Yine men şu ağzı birligi goldayam. Halkın gücü nämede? Diňe ağzı birlikte. Başka zatta değil. Ya bir talkowy lider o güç onda değil. Güç ağzı birlikte. Şonu yattan çıkarma. Şonun üçün goyun. Öýke kinäni goyun. Unudun. Eğer biz beýdip ýöresek bir-birimize poh atıp näme edip bunun izi üzülen ok. Yine 2 ýyldan beri şu göreş dowam edýär. Ýöne bir-birimize tanqit etmek bilen dowam edýär. Ýöne izi üzülmedi. 10 ýyl geçseden üzülmez. Şonuň üçün ağzı bir boluşumuz gerek. O ya Murat Kurbanov o Türkmenim kanalyna bardy, näme etdi, öň hapa diýip aýtdy. Aýdanda näme? Menem aýtdym. Menem sökýädim şu. Murat Kurbanov bolsun, sökýädim ağzyma gelenini. Ýöne şu Murat Kurbanov öz nämesini ine özü şu bir adım öňe atdy, bir adım öňe goýdy şu ağzy birlik tarapy. Näme üçin soň men goldamaýyn? Конечно goldajak. O meniň niýetim o bir bahbit del, näme del. Meniň niýetim ýurdumuzy düzeltmek. Meniň niýetim ağzy bir olmak. Ine näme? Şo. Eger geljekde de Murat Kurbanov halal adamlar bilen işini dowam etse, şu işin dowam etse, näme etse, halal adamlar bilen ýöne öňünden aýdaýyn. Halal adamlar bilen işini dowam etse men polny goldaýan Murat Kurbanow'a. Tamam. Bir Murat Kurbanow'a däl. Şu ağzı birlige goşulan adam men polny goldaýan. Şo. Şonuň üçin ezildeşler. O bu gepinizi goýun. Her hili bolmadyk üstünüzden güldürüp utananız ok mu? Yadamadınız mı bu zatlardan?
o buna güller ertir, bu çıkıp ona gülleye namediye. Gelin, yine o Türkmenim kanalı, o pişi kanal. Hemme adamın kanalı. Hemme Türkmenin kanalı. Arz şikayetiniz var mı? Gelin şu kanalda çıkış edin, aydın. Ya sizde öz kanalınız var, nameniz var. Ben ona karşı değil, o öz fikriniz o. Потому что o öz kanalın. Yöne Türkmenin Opiş kanalı, Türkmenim kanalı. Şu. Şunun için ezildeşler. Hemmenizi ağız birliğe çağırıyor. Şu. Yine şu Murat Kurbanov, Dövlet Bayhan, Timur Serker'de şu başını başlap berdi. Yine şolar şu bir adım edip berdi ağız birlik tarafa. Şimdi biz şunu devam etmeli. Tanqıtsız, nämesiz. Halal adamlar bilen devam etmeli. Ben bu tayda köp gülen, oturan peydası yok. Şunun için böyle köp sağ olun.